Indi yolumuz 40 kıyda taraf. Ne 40 kıyı deresine var ya. Şeyle yörek gitmeli. Yanıma içimi deyali. Köytünlerden teyatin yerlerin adamsız vakti yok. Ne iyileştirmeden feyle çıktır. Feyliniz mübarek olsun. Bir belli merdat olam orada şu köytünlerden ziyaret edilen, aylanılan siyahatçıların gelen yerlerinin köpsünne diyen yali ne şunun yali bağdarlar urunulupdur. Dermanlık özümlükleri var, her soğutlukları var, kurtlar var. Tuğulumuna yerli yaşayıcılar, yerli ilat tarafından tayarlanan yürütü dermanlık otları, soğutluklar siyahatçılara ödüllenliyor. Ne görünüşü yali yerli yaşayıcılar siyahatçılara böllerinin hizmetlerini ödülleyenler. Barmağa, yürümeğe yaltanayanlar için attır eşekler siyahatçıların hizmetine oğudun o hayran alır ya, dağ tebiğatı, ne köytünlerin 40 kıyı deresi. Sözle beyan edip olmayan gödürlük. Havatam şeyler var, cana derman. Belleşme de tuğulum iyileştirmeden fiyahat etmiyor. Aytmaklarına göre kadimde bir güzel dere koloydak ovan gıylar soğuk gelip kiriyup aydım değişip sokuda açtı. Duz uya pir günleyen yal deyinceler ekenler. Bir günem adatta hayali yigitlerin dağı ava gidip gıyların dere yığınanan mahali ova yağı döküllü barda talap gıyları yetir edip alıp barya her kim ödün halat etsinliyen haber geliyor. Alcıranlığa düşen gıylar bir vada ne eteceklerini bilmeyeler. Düşmana karşı görüşürlüyse yarak yok, dağı açarlıysa hemme yer kayı, şonu olar cemlenşip, ey Allah, namatımız depelenip, yardır doğunlarımız yüzü kara olanından, bizi daşa dönür deyip, Hudayını arz ediptirler. Oların dili kavul olup, ehli dağıtlar bilen daşa dönüptir diye. Yine 40 kıyız deresinin rovayeti şundan varat. Türkmen halkı bir yaxşı niyetli halk. Şonsunem görsüňiz ýaly şu dağın gowuk bolup gidýän ýerine de şu 40 kıyız deresine bir yaxşı niyet bilen arym edip görsüňiz ýaly mata bölüçüklerini asypdyrlar. Her kimiň bir yaxşı niyetini ýörenäki yaxşı arzu dileklerini Allah Taala kabul etsin. Şol yerden suwakka şol suwdanam içýärler. Yine de mata bölüçükleri. Ne de kovağa girdik. Hem yerde mata bölüçükleri asılga dur. Görüşürüz yani. Çıkış yok. Matalar asılga dur.
Allah kabul etsin. Ýöne näme? Bir öz ýaşy arzuwyň üçin, niýetiň üçin, maksadyň üçin işlemesen, rahmet çekmesen, müňdan matadan da ne bilen. Hasyl bolarmy bolmazmy? Ýöne garat Allah Taala her kimiň ýaşy dilerlerini kabul etsin. Ýöne 40 gyzaky gowukşy. Yiğitler seyleňiz mübarek bolsun. Ne tuğlama, iyileştirmez. Aleykümselam. Aynen böyleler, siyahat ediyorlar. Ne şu qahadan ocağa meňdeş. Şu yerdenim suw çykýar diýdiler. Ne görünýär? Şu kurşudan şey alýarlar da içýärler. Ana bu at men içip bilemok. Yine bu bolsa 1882-nji 1917-nji ýyllar aralygyna ýaşap geçen Ahmet Hacı ogly Hudaýberdi Mişan Pelwanyň götüren daşy. Bu daş hakynda da Mişan Pelwan hakynda da halk arasynda bir näçe rowayetler bar. Şolaryň birine görä Mişan Pelwan gaty güýçli adam bolupdyr. Ýöne ýaş dünýeden gaýdypdyr. Bir gün ýürüýti Awganystandan şu Mişan Pelwan bilen görüş tutjak men diýip bir pelwan gelipdir. Mişan Pelwan hem şu taýda duran eken. Ondan ýanky Awganystandan gelen pelwan Mişan Pelwan sorapdyr. Näme etjek diýdi, men oňa bilen görüş tutjak diýipdir. Sen onda diýipdir, şu daşy götür diýipdir. Şu daşy götürüp bilseň men sana Mişan Pelwanyň nire dediğini aýdaýyn diýipdir. Şeýdi ben öýde ilk götürüp görkezipdir. Emma Awganystanly pelwan bolsa bir daşy götürüp bilmänler, utulany boýuna alyp gidipdir diýerler. Ýöne ýaş dünýeden gaýdypdyr. Mişan Pelwanyň hormatyny şol ilmden götüren daşy şu ýerde agrama 584 kilogram ne şu ýerde dur. Siýahçylyň unutuny özüne çekýär. Şu narda dağı bir köýten agaýlap ber. Nahar duýdy çykýan bir yatak bar diye, kovuk bar diye. Hadi şoňa barýar. Ana bu kızlar bolsa mal dozuş var. Mal duýdy? Ha, şu gadarlar. Mallar alıp berýärler. Mallar alyp berýärler. Şu aklı nahar duýdy. Men kerke bilen döwüp alýarlar, dogrymy? Ne hormat tamaşaçylar. Köýten nagda bir gowakda nahar duýdan bar eken. Ne kerkeň ýyllar bar on alınıpdyr ha. Nahar duýdy. Tuğrama Allah Taala Türkmen toprağına bereket var neçilip bilipdir. Şol bereketli yerlerin birem Köýten nag sevitleri. Ve ojoňa da wadan bolsun. Artgal bereketiňiz kän bolsun. Köýten nagyň ilatyna da Allah jan artgal bereket bersin. Köpürek agal versin.
Çeşmelerde su köp olsun, otlarımız köp olsun, nasip olsun. Nartaya da canın sağ olsun senin. Sağ olun, Ömrünüz uzak ömrünüz olsun. uzak olsun. Bir yerinin yaşayıcıları şeyler mihman söylüğü bilen, sadalığı bilen, gülür yüzlüğü bilen tapavutlanıyor. Ömürleri uzak olsun. Nartaya da tanrıya kadın. Sağ olun. Köp yaşam ömrünüz uzak olsun. Gelip durun ihmatçılığa. Ne deyip varsa. Köytündağın ösümlük dünyasam deysen bay. Yine şu görüyen ösümlüğümüz çomuç. O çomuç ötüye. Hani yüzerlik var. Ağacı yokşun var. Töremi qarat. Ösümlük hayvanat dünyası ören bay. Şeylekem mineral firiştelere de ören bay. Allah'can Türkmen toprağının arskal bereketini ziyade etsin. Köytönün aktivitinin ösümlük dünyasım özünün köptürlüğüyle hayran kalır ya. Bir yerde cemi 870 görünüşlü ösümlük ösüp, şolların 10 ötürümü dine şu yerde duşayan endemik ösümlüklerdir. Köytönün aktivitinde ösüyen ösümlüklerin 130'sı halk ve almi lukmançılığına giyinden peydalanılan. Yine şu görüyenleriniz arnap ağaçları. Yerli yaşayıcılar arnap ağaçlarını keramatlı hataplayalar. Şoň üçin arnap ağacının düýbünü haramlyk etmek külli günah hataplayalar. Ne görşüňiz diýeli arnap ağaçları ballaklaryny kıbla tarap egip dur. Bu bolsa secdegden adam ýatda diýe. Şoň üçin yerli yaşayıcılar arnap ağacına hiç asan değmeyeler. Onun bir keramatlı ağaç hataplayalar. Üstün maşe. Şeyler gururum var. Bir neçe halklar diye halkın vekilleri ödari gururum ediyorlar diye milli tagamlar hakkında. Şolun arasında bir köytönlü yaşılım var eken. Yani gururuma oşurup durdu. Siz köytön leçiretini ip gördünüz mü deyip soraktır. Yok, ayılına siz süyüç tagamın lezzetini bilmeyen ekenini deyiptir. Yani şun neticedenden ağaçlara köytönlü yaşlılar bir de köytön leçiretini tayarlap veripdirler. Ödüm şu leçirini çorbaya bir etini ayratayın, çorbatını ayratayın. Ödüm çorbatını yüzünü de görüyen mi? Yürütü çürüp şunu doğrayarlar. İlk köşük ya. İlk köşük. Neticedenden onunla ödüm yenginler kalır. İşlemler çıkırsın. Nasıl olsun? Yerkimede şunun yani Türkmenin acayip kiriyatından deyince alıp lezzet almak nefis etsin. Baksana gerçekten öyle. Köytönün yeni bir acayip tağam var oğlum. Köytönün tamdırlaması. Neticedenden o nartaya da bir de yürütü milli tağamlardadır ya nartaya da ömrümüzde koydu. Sağ olsun. Iskal bereketini ülken olsun. Anın köytön tamdırlamadığından da adalı. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaban vatandaşlar, Köytönü'nün acayip yerlerine siyahatımız devam ediyor. Bilşiniz diýeli Köytönü'nde bir neçe Kars gowokları var. Bir de şolaryň bir yerine yola düşmekçi. Pamir belentliklerinin Gissar dağlarının Türkmenistan'nak bölüğüne Köytönü'nü diýilýär. Halk arasynda Gyzyl Magdanly bölüğüne Gyzyl dağ diýilipdir, galan ýerine Gara dağ diýilipdir. Umumyň hem Köytön diýilýär. Köytön sözünün gelip çykyşy barada alimler şeýle netije geldiler. Ol bir dar jülgäni aňladýar. Yani Köytön şol dar jülgän ady. Bulan bolsa kuh dağ diýmek, teň diýmek hem dar diýmek. Soňra şol jülgän ady, Köytön jülgetiniň ady dağa da geçipdir diýerler. Inni özüňiz bilýänsiňiz, geografiýadan geçensiňiz, Türkmenistanyň iň belent nokady Köytöndaky Aýrybaga belentligi. Hani görýän bolsaňyz Aýrybaga belentligi şol ýerde ýerleşýär. Ne şu görýäniňiz üstü garly. Şol Aýrybaga belentligi. Beýik Ýüpek ýolunyň amatly ugruna ýerleşen Köytönnagyda irki döwürlerden bäri dağ magdany işler geçirilip bir ýerde her türlü iş gurallary ýatyrypdyr.
Şeýle hem bu ýerde demir eretmek üçin koks kömürüni taýýarlamak tehnologiýasy ýola goýulypdyr. Munuň üçin uly çukurlar gazyp, olaryň içini otlapdyrlar. Çukurlaryň içi madalygydan soň içine uly arça agaçlaryny oklap, çukurlary gömüpdirler. Şeýlelik bilen ol agaçlar koks kömürüni öwürlüpdir. Köýtünagda taýýarlanýan renkli aýnalar dünýäň beýleki günjeklerine de uly istegden peýdalanypdyr. Neşuat Dursunmagdan owatyndan geçip dağa tarap gaýtdyk. Uğrumudum Kars gowaklarynyň birine baryp görmek. Aýry baby belentlige mana telegnap görünýär. Ören kıyın dağ yolda bilen barýar. Avtogolun çıkacak yerine çenni, ondan sonra piyada çıkmalı. Nartaya dağın canına berekella. Yigitlerim kelemesine uğru atıyorlar ana. Sağman var alın. Käkilik mi? Ana, hayır, suğa gelir käkilik diye. Ana uçtu. Ana möjük. Ana. Yakınlaştırın. Oo, yakınlaştırdım. Ana yol uğru möjük gördük. Nartehe dağın aýdyşy ýaly. İrden böri gör, akşam tilki gör diýdiňizmi? Oo. Köýtönlüň gadimden gelen Türkmen nakly var eken. Olam bolsa ýerden böri görseň işiň şogly bolýar diýe. Ýerden böri gör, akşam tilki gör diýe. Ne böri gördük. Edip bola işimiz şogly bolar. Kars gowagyna bararsyna. Awtogolum gelip biljek ýerine çenli geldik. Mundan aňryk edip bolsa piyadaja gideriz. Hine Gurşunmagdan owatynyň golaýyndan geçip gaýtdyk. Dağı awtogolaly gelip bolýan ýerine çenli geldik. Hine bu ýerde de Şadman Depe diýen bir bagçylyk bar eken. Olam bolsa Şadman baba diýen bir adam şu ýerde bir bagçylyk hojalygyny ýöredipdir. Häzir aktyklar ýörediýär diýe. Şu derwede çenli geldik. Awtogolymyzy bärde goýduk. Mundan aňrygyna dağa tarap yol beledimiň ýygy bilen netip bolsa gitmekçi. Bismillah. Hananna Allah ýolumuzy açyk etsin. Ne yol beledimiz Gurbanyň ýygyna düşüp barýar. Gurban ho aňyrky dağa barmalymy? Kert ha? Şo ýerde gowuk.
Allah kuvvet versin. Ürstem bağışam geliyor. Yürek geliyor. Yine dağda çopan hoşuna kavat geldik. Karst kovuğundan tek epesli yürümeli. Hal anır görüyen dağının düğünü deydi. Ne deyip basa bararız. Ne? Dağ çomucu. Bağışayım adam geliyor. Üstem maaşı. Böydün duysun hakkında gurrun var ayten bir kağıt. Tomaşaçılara. Çektiğin rahmet diye, yakar rahmet diye. Ha. Rahmet çekelim. Görüyor Ha, ne musun? dip var. Tamam, canım. Ha, hani var ne tiyedenden. Sol acayip kovukluğun bir yerine var göreli. Barmatı kıynakken. Yaxşını görmek cennet. Azıcık dincelenip oturduk. Yine borçunu diyali. Birlen ikilen çigillemem duşya. Yormazdı. Kuşluğun hoş ovadı iştiliye. Hovadım şeyde var. Hoş tap. Ören gov hovatı var. Köytün nağa tuğrama. Bakşayım küytü dara tamam. Köytün nağda in qata taplanan deren ağacı. Kurban ağan tek taş mı? Hanımla yöreli. Bakşayım yöreli. Ya doğru bilirmet koyuyor ama. Bildirmeyle. Yine de çigillem. O taraf yorma devam ediyor. Ören kıyneken. Yolu. Ören yağdadık. Yerli yaşayıcılar öğrenşüklü. Ana yol veredimiz. Haslanı oğum. Bir diğer yağdan oğum tuğrama. Allah ömrünü uzak etsin. Bir de ne mi? Allah kuvvet versin. Allah kuvvet versin. Fizik turgun skolar da bak şimdi orada mı? Yönülüğü köytün nahdetinle pervan köp çıkman kendi orada mı? Türkmen'ne anladılığının atı ölmez deyip bir nakıl var. Ne şu görüyen otumda da anladı değil. Ana bir köl görünýänler, hormat tamaşaçylar. Sizi Ketde köl bilen tanıştırıptım. Şol görünýän Ketde köl. Belleşimi diýäli köýtün nasibitlerini jemi 872 görünüşlü ösümlük ösýär. Şolardan 130'y dermanlyk ösümlükler. Tuğrama şeyle bay tebigat. Allah'tan bereketini versin. Yolura ne şunlar çigillemler duşya.
Yöremeli yerimiz epesli bar. Yine açılacak kopturum çigillem. Açılan çigillem. Kurbanlığa çigillemler kaynakın berdi ha? Ha, arça. Yine köytün nağın arçası. Bular qoralayanlar. Kızıl kitaba girilem olma mümkün. Ha, şeylerek. Ha. O şöyle çektim öyle. Ne edip ölmeden düşüyormuş belli der. Ha. Ne diyordun yani? Ya düşmediğine düşer, son ne edip müneli? Arkaya münersin. Dağ жерелен edен eret. Kovak nerede? Bak ortayda. Şuradan görünen azıcık var. Ne kert kaya çendi geldik. Hadir bu kayadan düşmeli. Son anarkı dağın düğününe şol barmalı kovağımız bar deyip Gurbanağa aydiya öde. Şu dağın dipetinden aşağı düştük. Jülgöwlen yürek gelýäs. Ne her hil gowaklar var. Ýöne biziň barmaly gowagymyz däl. Bu karst gowag däl. Gowaklar. Gören köp. Barmaly ýerimde bir näme golaýladyk. Hawal arçaň ýanynda barmaly gowagymyz. Ene şu dağdan düştük aşağı. Gelmesi gaty kyn eken. Ene yerli ýaşaýjylara bilmemeden ok. Ene Gurbanağa töwereme. Käkilikleriň teteşdilýär. Şu ýerde de şahir 55-iň sözlerine döredilen käkilik diýen aýdym. Ustad Bagşymyzyň Üstüm Halifiň ýerine ýetirmegini ýanglany. Käkiliklen sesi zoşduram ýa-da. Ay arzu oylap çıksın belent dağlara, savrım kararımı alın käkilik, meskin tutu yazsan o bulak başına. Sayray sayray soğuk gelir käkilik, ay gider seyrana, garin sayrana, aklım hayrana. Söýgülimi ýa-da, söýgülimi ýa-da, salar käkilik. Ýa-da bunu aýraýlym beren. Berekellah Bagşym sağ ol. İyi saat 7:08'de nişanına aydın keyip berýänler. Dağın lezzeti. Dağın lezzeti. Ýa-da ulunga maýar ýa. Enecik de getirip gelýär da Gurbanağa. Ene şu jaga derdi. Ne dağ sarımsağı, yaban sarımsak. Ne jülgän çölen gelýär. Bagşym, ýürek joşanokmy? Mergen ağa! Ho! Köytün ağa mihman marsın, kucağını geren dağlar. Salam diýsen, salam diýip, jogabyny beren dağlar. Ay her gerek yerine alaýar merena. Berekellah Bagşym sağ ol. Ene dağlar ýanglanlar owad edip berdiň. Hawa. Ha. Gurbanağa janyň sağ bolsun. Sagaman biri karst gowagyny et,
Sağ ol. Sağam anam iyiydim darıp git. Böyle hani ya bismillah yürü. O ne kavak. Gördünüz mü? Ha hani. Hani. Gelelim için. Tamam hani gidili hani. Hani sor. Kovuk. Yadır içine girerse Hava şimdi. Bunu da yol. çırağımı da mallık mı?